Salam, hormatly dinleyiciler. Merkez Aziya meselelerine bagışlanıp tayyarlanan meclis saatli hepdelik gepleşigimize hoş geldiniz. Praga'daki stüdyoda siz bilen men Muhammed Tahir. Merkez Aziyada yine ulu bir proyekte badalga verilýär. Projektin düýbi bu gedek Täjikistanda tutulýar. Habarlardan ma'lum bolşuna görä Kasa 1000 diýilip atlandyrılan Merkez Aziya Günorta Aziya elektrik tok geçirjesi projektiniň 11-nji maýda düýbi tutulýar. Eger bu projekt planlaşdyrylşy ýaly başlan halatynda şoňa meňzeş planlaşdyrylan beýleki bir projekt Trans-Ogan gaz projekti ýaly dartgynly Owganystandan geçmeli. Bilişimiz ýaly 2015-nji ýylda açylışda barasynyň geçirilendigine garamazdan Trans-Ogan projekti barada iş ýüzünde henüze çeli ädilen ädim ýok. Şeýle ýagdaýda Eýsem Kasa 1000 atly häzirki projektiň ykbaly nähil bolar. Meclisiň şu günki sanynda tutuş region üçin derwäýs projektler diýilip hasaplanýan Kasa 1000 we Trans-Ogan projektleriniň gelejegi hakda giňiş gürüň edilýär. Meclisin mihmanları Dr. Luka Anchesci, Glasgow Üniversitetining Merkez Aziya bölüminiň ýol başçysy we Trans-Ogan projekti barada inçeme ilmi makalalaryň awtory. Casey Mitchell, Merkez Aziya boýunça synçy we Kasa 1000 barada ýakynda De Diplomat neşrinde çap edilen makalanyň awtory. Abu Bakr Siddiq, Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Owganystan we Pakistan barada makalalar çap edýän Gandara atly web saýpasynyň redaktory hemem Pakistanyň tire taýpalar regionuna gönüktirilen Pashtun Question atly kitabyň awtory. Bruce Panier, Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkez Aziya boýunça habarlar çap edýän blogy Qışlaq Owazynyň redaktory. Hormatly mihmanlar, meclise hoş geldiňiz. Kesi ilki bilen sizden başlaýan Kasa 1000 atly projekt hakda jekmejek maglumat berýärsiňiz. Elektrik togunyň Merkez Aziýadan Owganystana galy bersede Pakistana eksport edilmek barada gürrüň edilýär. Bu nähil boljak? Gözüňizde tutulýan proses nämelerden ibaret? Sure. Broadly speaking, Kasa 1000 is a project that seeks to, at least theoretically, Elbette. Kasa 1000 atly projekt siziň hem belläp geçişiňiz ýaly Kyrgyzstanyň we Täjikistanyň öndürilýän elektrik togunyň belli bir möçörüni bu serwisleri aşy zerurlygy bolan Owganystany we Pakistany eksport etmegi gözüňünde tutýar. Şol ruwatyň özünde de bu projektiň amala aşyrylmagy Abaşanyň Ýüpek ýoly atly regional barýan projektini şeýlelikde siýasatyna hem gawat gelýär. Sizin hem belläp geçişiňiz ýaly ulak wagtda näher gürrüň edilýän bu projekt barada 11-nji maýda uly edime edilýär. Ýagny projektiň düýbüni tutmak dawraty geçirilýär. Bu projektiň gurulşy işleriniň 2018-nji ýylda tamamlanmagyna garaşylýar. Ýene size salgylanyp aýtsam, bu planyň başa barmagy häzirki günne ullukan soraw, elbetde. Onuň jikmejigi barada gepleşigimiziň dowamyny has giňişleýin gürrüň eder diýip umyt edýärin. Coming up, and we will get into the issues, I presume, going forward. Right. But that's what Kasa 1000 is broadly. Elbette gürrüň ederiz. Käsi sagbyl, Abu Bakr, bu projekte siziň üns merkeziňizdäki ýurtlaryňyzda hem oňyn hem aşa uly baha berilýär. Oňa tutuş regiony bir-birine ýakynlaşdyrjak projekt hökmünde garalýar. Siziň nukta-i nazaryňyzdan bu projektiň Owganystan we Pakistandaky ähmiýeti näme? Well, I think it's very important. We have seen in the past few years that Pakistan has really suffered because of Bu gatym möhüm projekt sebäbi soňky bir näçe ýylyň dowamında Pakistan tok ýetmezçiliginden kösenýär. Şu sebäpden elektrik tok bilen işleýän kärhanalardan ençemesi ýapyldy. Bu ýagdaýa garşy halkyň narazylygy hem barham öwjeýär. Owganystanyň bähwidi gözüňde tutulup aýdylanda agdalýan projekt bu ýurduň merkezi we Günorta Aziýanyň arasynda transit ýurt hökmünde strategik ähmiýetini artdyrar. Emma şol bir wagtyň özünde de projekt merkezi we Günorta Aziýada ýyllardan bäri dowam edýän käbir problemlary hem özünde jemleýär. To resolve to go forward with regional cooperation in South Asia and Central Asia. Dr. Luka Edil, şunun ýaly Owganystanyň üstünden geçirilmegi planlaşdyrılan beýleki bir projekt, ýagny Owganystanyň üstü bilen Türkmen gazyny Pakistana we Hindistana akdyrmaly Trans-Ogan gaz geçirjisi barada hem gürrüň bar, oňa hem regionda juda ähmiýet berilýär şeýle dämi? Well, it is a vital project actually. We've seen that the way in which the Turkmenistan ended. Bu ören wajib projekt. Oňa Türkmenistanyň nukta-i nazaryndan senetseň, onuň amala aşyrylmagy hasa muhim. Sebäbi öňki ýyllaryň dowamında bu ýurdun gaz eksporty mudama bir ýurdun monopoliýasynda galdy. Mundan ozal şol eksport Orsiýetiň monopoliýasynda bolan bolsa, edil şol roly häzir Hytaý iýelýär. Türkmenistanyň özüni bu ýagdaýdan halas edip bilmegi üçin Trans-Ogan häzirki wagt ýeketek alternativ projekt bolup durýar.
where the regime is as shaky as it ever been. So I think really this is a vital pipeline. Yine Kasa 1000'e gaýdyp gelsek, KC bu proýektiň mali goldawçysy kim ýa kimler? Gözüňde tutulýan çykdyjy barada nähil maglumatlar bar? This has a handful of financiers, both from Washington, London, and the World Bank. Now, the cost of CASA 1000 is a little bit over $1. Bu proýekte Washington hem Dünýä Bank tarapyndan maliýe gollaw berilýär. Gözüňde tutulýan çykdyjy bolsa $1 milyard töweregi. Bu proýektiň ähmiýeti barada gurrun etmeli bolsa, ol ören wajyp proýekt. Onun ykdysady bähwidi bar. Regionyň sosial problemalarynyň çözgüdi meselesinde oýnap biljek rol hem uli. Any potential movement moving forward. Elbette onun zerurlugy ähmiýeti barada hiç şübhe ýok, emma maliýe meseleleri barada gurrun etsek, Transogan proýektiniň maliýe öpçünçiligi barada hem dürli soraglar bar. Häzirki ýagdaý nähili? Bu mesele çözüldimi, Dr. Luka? No, we do not. We know that it's going to be a very expensive proposition, talking about $10 billion. Ýok, bu barada hiç hilli täzelik ýok. Emma proýektiň jemi çykdyjysynyň $10 milyard töweregi boljagyny bilýärs. Bu proýekti maliýet aýdan goldamaga isleg bildirýän günmatar guramalary ýok denýäli. Bu proýekti amala aşyrjak topara ýol başçylyk edýän Türkmenistanyň ony amala aşyrmak üçin ýeterlik serişdesi ýok. Ony amala aşyryp biljek techniki engineerçilik ukyby hem. The commercial champion, if you want, the consortium leader is Turkmengas, which doesn't have nor the money or the expertise to run this program. Bruce soňky aýlaryň dowamında Berdi Muhammedow şu we şoňa meňzeş proýektleriň maliýeleşdirilmegi üçin aýlakda ýerleşýän käbir ýurtlar bilen gepleşikler geçirýär. Bu barada gazanlan netije boldymy? Everything we know about that is pretty much coming from the Turkmen side. In the last month, Bu arada diňe Türkmen mediasynda habar berilýär. Aýdylyşyna görä soňky bir aýlykda Türkmenistan, Katar, Birleşen Arap Emirlikleri we Saudi Arabistana ýüzlenip, olaryň bu proýekte goşulmagyny teklip etdir. Türkmenistanyň degişli energiýa proýektlerine maýa goýjularyň ünsüni çekmekden ibaret. Bu gepleşiklerde nähil netije gazanylandygy barada hiç geli taýyk maglumat ýok. Hatda Türkmen mediasynda berilýän maglumatlarda hem bu teklipleri degişli ýurtlaryň nähili jogap bereniň barasynda hiç hili taýyk maglumat berilmeýär. Katara edilen teklip barada gurrun etsek, bu çylşyrymly sebäbi Katar dünýäde iň köp gaz öndürýän ýurtlaryň biri. Ol özüne bäseş bolup biljek bir proýekde näme üçin maýa goýsun? Sebäbi Kataryň Pakistana suwuklaşdyrylan gaz ýermek mümkinçiligi bar. Onuň üstüne bu baradaky teklip Kataryň Türkmenistana sapara baran Olimpiya komitetiniň agzalaryna hödürlendi. Gaty gülkünç bir ýagdaý. Men bu komitetiň agzalarynyň sport barada gurrun etmäge baranyny pikir edýän Transogan gaz geçirjisi barada däl. Saudi Arabistana edilen teklip barada aýtsak, Berdi Muhammedow Saudi Arabistana eden saparyny tamamlap Aşgabatda dolandy. Saudi Arabistanyna ingliz diline çap edilen gazetlerde bu sapar barada çıkan maglumatlara göz aýlanynda şeýle gurrun barada maglumat berilmeýär. Emma Türkmen resmiýetleri bolsa bu barada teklipleriň orta atylandygyny aýdýarlar. Once again, no report on whether Saudi Arabia expressed any interest, but the Saudi papers went right by it. Sağol Bruce, gelin şu ýerde gepleşige gysgaça hareketme berip, onuň ikinji ýarymynda region üçin gaty wajyp diýilip hasaplanýan bu proýektleriň amala aşyrylmagynyň öňündäki böwetler barada gurrun eder tolkunlarymyzdan aýrylmaň, hormatly dinleýijiler. Hormatly dinleyijiler we mihmanlar, mejlise gaýtadan hoş geldiňiz. Mejlisiň bugünkü sanynda 11-nji maýda düýbüniň tutulmagyna garaşylýan Kasa 1000 atly elektrik tok proýektiniň we Transogan gaz proýektiniň ähmiýeti hem olaryň ykbaly barada gurrun edýär. Mejlisiň bugünkü mihmanlary Dr. Luka Inchesci, Glasgow Üniversitetiniň Merkez Aziýa bölüminiň ýolbaşçysy we Transogan proýekti barada ençeme ilmi makalalaryň awtory. Casey Mitchell, Merkez Aziýa boýunça synçy we Kasa 1000 barada ýakynda çap edilen makalanyň awtory.
awtory. Abu Bakr Siddiq Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Awganistan we Pakistan barada makalar çebediýän Gandara adly web saýpasynyň redaktory hem Pakistanyň tire taýpalar regionuny gönükdirilen Pashtun Question adly kitabyň awtory. Bruce Panier Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkez Aziýa boýunça habarlar çebediýän blogy Kışlak Owazynyň redaktory. Programany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir alyp barýan. Gepleşigimiziň birinji ýarymynda umuman Merkez Aziýadan Günorta Aziýa elektrik tok eksport etmegi göýdüňde tutýan Kasa 1000 we Türkmenistandan Günorta Aziýa gaz aktyrmagy planlaşdyrýan Trans-Ogan gaz geçirjesiniň region üçin ähmiýeti barada giňiş gürüň etdik. Häzir bolsa strategik taýdan şeýle ähmiýetli proýektiň amala aşyrylmagynyň öňündäki böwetler barada durup geçeriz. Böwetler diýelimizde doktorlukka Trans-Ogan baradaky gürüňden başlaýlyň. Sebäbi onun guruluşy baradaky dabara 2015-nji ýylyň dekabrynda bolup geçdi. Şondan bäri iş ýüzünde bu gurda ädilen ädim barmy? We don't know, and that's the great question about this whole program, that there is no certainty about. Bu barada hiç helli maglumat ýok. Meselanyň gyzykly tarapy hem şundan abarat. Proýektiň açylışda barasyndan bäri iş ýüzünde näme edildi diýen soraga hiç helli jogap ýok. Bu elbette Türkmenistanda höküm sürýän awtoritar rejimiň ýagdaýyndan habar berýär. Dabaradan bäri bu proýektiň geçek ýoly nähili boljagy barada işleriň alınıp barylýandygy hakda ýygyderli maglumatlar berilip gelindi. Emma gelip aprelda Aziýa Ösüş Banky şu güneçelli edildi ýa-da edilýär diýilen edil şeýle çäreler üçin $200 milyon goý beriljekdigini aýdyp beýanat ýaýratdy. Biz onun ýaly çäreleriň eýýam geçirilendigini pikir edýärdik. Şeýlede Trans-Awgan ýaly uly proýektler hakda gurrun edilende mudama onun geçecek uğruy, onun halka ve ekologiya yetirjek täsiri ýaly proýektiň ähli uğurlary barada halk köpçüliginiň öňünde uzak wagtlap açaçan gurrun edilýär. Emma Trans-Awgana gelende welin dymyşlyk. Hiç hilli açaçanlyk ýok. Belkem bu ýagdaý Türkmenistanda ýurdun ýerasty baýlygynyň dolandyrylyş stilini görkezýän bolmaly. Ýagny açaçanlygyň ýokdugyna degişli bir ýagdaý. Sebäbi bu tutuşlugyna hökümetiň bir kontrolunda saklanýar. There is no evidence that this pipeline is progressive, but we are told so by the Turkmen. Kasa 1000 ýa-da Trans-Ogan ýaly proýektler hakda gürüň edilende elbette ençeme soraglar bar, emma Awganistanyň howpsuzlygy onuň öňündäki esasy böwet ýaly bolup görünýär. Elbette bu barada dolu gürüň ederiz. Beýleki bir mesele hem şol proýektleri öpçün etmek üçin yeterlik serişdäniň bolup bolmalygy bilen bagly. Brus Kasa 1000 barada aýdylanda Täjikistan bu proýekti tok bilen öpçün etmek üçin belli bir derejede Kyrgyzstana bil baglamaly bolýar. Emma Kyrgyzstan bilen Täjikistanyň özara gatnaşygynda hem käbir problemalar bar. Bu barada nähili soraglar bar? You know, I think this is one of the biggest contrasts between TAPI and Kasa 1000 at this point. Türkmenistanda Trans-Owany gaz bilen üpçün etjek yeterlik ýalňyç bar. Emma Kasa 1000 tok bilen üpçün etmekde bir giden problemalar bar. Sebäbi Kyrgyzstanyň özü togy import edýär. Täjikistan barada aýtsak, onuň togynyň belli bir bölegi Nurek elektrik stansiýasyna öňürilýär. Ýene bir bölegi bolsa Sank-Tudo bir stansiýasyna öňürilýär. Nurek gaty könedeska hatda täjik resmiýetleri geçen hepde onuň bejergen mätäçdigini aýdyp çykyş etdiler. 40-50 ýyllyk köne bu stansiýany bejermek üçin uly mukdarda serişde gerek. Täjikistan edil şuň gün dürlü maliýa kynçylyklary bilen başagay. Sank-Tudo bir stansiýasynyň %75 götürüm töweregi bölegi Orseýdiň eýetçiliginde. Iki ýurdun arasyndaky alalaşa görä haçanda bu proýekt işe girip girdeji getirip başlanna Täjikistan bu vergini üzüp stansiýany dolu öz eýetçiligine geçirmeli. Emma bu kärhana heniden bergi watagyna $100 milyon töweregi bergisi bar we ol hiç kaçan gazanjam getirmedi. O ansanaky problemalar hakda görüň etmekden ozal Täjikistanyň özüne bu proýekte täsir etirip biljek ýetik problemalar bar. And you have another one that's effectively under Russian ownership and looks like it will be for a long time because it's running at a loss at the moment. So you know, just that's even before we get into Afghanistan. Bu proýektiň yeterlik tok bilen öpçünçiligi hem aýdyşyňyz ýaly sorag astynda şeýle ýagdaýda onuň Awganistanyň üstünden geçirilmek ýagdaýy nähili bolar? Abu Bekir Awgan güýçleriniň
şeýle proýektlerin howpsuzlygyny öpçün etmäge ukyby barmy? Well, on the positive side, I must point out that in Afghanistan there is a... Eger bu ýagdaýa pozitiv çemeleşmeli bolsa, Transowgan ýaly proýekte uwan resmileri hem ilat uly ähmiýet berýär. Haçanda Transowgan proýektiniň Türkmenistanda düýü tutulanda bu çara Awganistanda bayram edilip bellendi. Ýagny proýekte Awganistanda uly gyzyklanma bar. Emma howpsuzlyk meselesi elbetde keserip dur. Meselen bir näçe ýyl ozal Taliban hereketi Özbegistandan import edilýän elektrik liniýalaryny partlatdy. Netijede Awganistanyň paýtagty Kabul ençeme hepdeläp togsuz galdy. Şol wagt Awganistanyň harbiýlary togy tizlik bilen dikeldip bilmediler. Şeýle de sasa müň hemem Türkmenistanyň elektrik eksport etmegi gözüňde tutýan beýleki bir proýektiň haýsy welaýatdan geçmegi barada Awganistanyň iki welaýat ýolbaşçylarynyň arasynda agdalalyk bar. Şol welaýatlaryň ýaşaýjylarynyň durly etnik toparlardan ibarat bolan üçin bu ýagdaýyň etnikara mesele öwrülmegi hem mümkin. Olaryň hemmesini jemläp aýdanmazda bu proýektiň geljegi ullakan soraglygyna galýar. So with all that, again, the future of these projects is a big question mark. Emma haçanda Awgan resmileri bilen gurrun edeninde olar bu proýektlerin howpsuzlygyny öpçün etmek meselesinde gaty arkaýyn gurrun edýärler. Onda bu arkaýynlyk nereden gelýär? Well, I think the understanding in Kabul is that if like TAPI can generate, say, Kabulun nukta nazarından gurrun edilende olar Transowgan ýaly proýektiň müňläp iş mümkinçiligini döretjekdigini şeýledi. Bu proýektiň her ýyl Awganistana $1 milyon gazanç getirjegini aýdyp bu serişde bilen gaz geçirjiginiň howpsuzlygyny gorap biljekdiklerini aýdýarlar. Täjikistanyň import edilmegine garaşylýan tok liniýalarynyň howpsuzlygy barada hem olar edilşeýle pikirde. Emma elbetde olar ýaly uly proýektler gurulanda olara garşy hüjüm bolar. Pakistanyň misalyny gurrun etsek buluç separatistler gaz geçirjileri izgiderli partladýarlar. Pakistan belli bir derejede partladylan geçirjileri bejerip onu tizlikde ýola goýýar. Emma Awganistanyň käwr welaýatlaryndaky ýagdaýlar Pakistandakydan has gowply. which of course are roughly, you can compare them to parts of Afghanistan because it's again sparsely populated mountainous regions. Awgan harbileriniň şeýle proýektleriň howpsuzlygyny öpçün edip bilmek mümkinçiligi barada gurrun edýär. Bu barada siz näme pikirde? Afghan officials, of course, speak very confidently about their ability to protect these projects. I've seen various estimates of the security force that they would assign just to guard TAPI. Elbette Awgan resmileri bu barada arkaýyn gurrun edýärler. Hatda Transowgan gaz geçirjisiniň howpsuzlygyny öpçün etmek üçin 7.000 bilen 15.000 aralygynda ýürüýte harby topar döredilýänini nämaýdýarlar. Awganistanyň häzirki howpsuzlyk ýagdaýlaryny gözüňde tutup aýtsak, Kabulun Transowgan proýektiniň howpsuzlygyny öpçün etmek üçin hatda 7.000 askeri wezipelenip biljegem gümana. Kasamyň barada gurrun edilende bolsa, ol Awganistanyň Gündüz welaýatyndan geçmeli. Bilişiňiz ýaly Gündüz geçen ýylyň sentýabr aýynda bir näçe günläp söwüşçüleriň eýeçiliginden garly. Ýagny howpsuzlyk barada ullakan soraglar bar. Elektrik geçirjilerine hem hüjümleriň edilýändigine şaýat bolýar. Sabotage that, although we've seen this happen, in Baghlan. Elbette Türkmenistandan demirgazyk Awganistana import edilýän elektrik liniýalaryň kesilişinden hem bu ýagdaýlara göz ýetirse bolýar. Ýagny diňe geçen bir näçe aýyň dowamında söwüşçiler şol liniýalary 3-4 gezek kestiler. And that seems to have actually developed into a tactic by the Taliban now. After the Baghlan line that came out of Uzbekistan was cut. Dogry men pikirimçe elektrik geçirjilerine hüjüm etmek Talibanlaryň täze söwüş taktikasyna öwrülip barýar. Özbegistandan import edilýän elektrik geçirjilerine hem Baghlan welaýatynda hüjüm edilipdi. Şeýlede Täjikistandan we Türkmenistandan import edilýän elektrik geçirjileriniň ketilýän ýagdaýlary wagtal ýüze çykýar. Elbetde şeýle hüjümler Talibanlaryň propaganda maksatlaryna hyzmat edýär. Sebäbi şeýle hereketleriň netijesinde köp adam tokluk galýar. Şeýlelikde bu barada uly gurrun edýär. We hökümetiň şeýle hüjümleri inkar etmek ýaly ýagdaýam ýok. Sebäbi onu inkar edip bolmaýar. This is not something the government can deny happened, and it's certainly a failure on their part. Dr. Luka haçanda kasa birimiň ýa Transowgan ýaly proýektleriň howpsuzlygy barada Awgan resmileri bilen gurrun edeninde olaryň orta atýan pikirlerinden ýeni biri hem bu proýektleriň tutuş regiona bähbitligi, şonlukda onu goramak barada hem tutuş regionyň bilelikde tagalla etjekdigini aýdýarlar. Şeýle diýmek bilen Awgan resmileri şular ýaly desgalara Taliban hereketiniň hüjüm edýändigini öňe çekip, Taliban hereketiniň bolsa olaryň sözü bilen aýdylanda Pakistan tarapyndan goldanylýanlygy sebäpli Islamabadyň Talibanlara täsir ýetirip şeýle hüjümlerden olary ýüzürmäge razy edip biljegine işaret edýärler. Şeýle pikirde logika barmy? My argument for TAPI non-feasibility depends. Transowgan gaz proýekti barada gurrun etsek,
Men onun näme üçin amala aşmajagyny aydınımda energiýanyň bahasynyň barha pese gaçmagyny gödüňde tutýar. Energiýanyň häzirki bahasyny gödüňde tutup aýtsam, şol girdeji bilen gaz geçirjiniň partladylmagynyň öňüni alyp boljak ähli çäreleriň görülüp biljekdigine şübhem bar. Bu diňe Talibana degişli problema däl. Uzun proýektleriň gurrunny edýär. Awgan resmiýetleriniň aýdyşlaryndan çen tutulsa, olar bu gaz geçirjini goramak üçin 30 000 tuweregi täze iş orunlaryny döretmegi gödüňünde tutýarlar. Eger gazyň bahasy ýokary bolanda, belki bu belli bir derejede çözgüt bolup bilerdi. Emma gazyň häzirki bahasy bilen bu mümkin däl. Esasanam daşary ýurtly maýa goýjularyň bu proýekde gyzyklanma bildirmeýän häzirki ýagdaýynda gurrungy edilýän bu serişde nereden geljek? Diýjek bolýanym, muňa diňe Talibanyň howpy däl. Geosiýasy nukdaý nazardan çemeleşmeli we şoňa görä plan düzülmeli. Emma häzirki ýagdaýda bu boljaga meňzänok. Sebäbi howpsuzlyk üçin şeýle çykdyjy gödüňüne alynan halatynda Awganistanyň tarandy tökmünde mundan näme gazanjy boljak? Türkmenistan bu ýagdaýdan nähili gazanç etjek? Garaz ykdysady taýdan bu proýekt heňe gabat gelenok. The consortium doesn't have the money to do this. The governments don't have the money. Afghanistan is banking a lot on this project. It's a pipeline for peace. Menim şu ýerde heňe gabat gelmeýän bir sorugy ortaga etmem gelýär. Elbetde şeýle proýektleri amala aşyrjak bolýan liderler proýektleriň öňündäki ykdysady howpsuzlyk ýaly problemalary bizden has gowy göz ýetirýän bolmaly. Geçen ýyl açılşı amala aşırılıp henideçeli o barada iş yüzünde hiçeli ädim ädilmedik trans-Awgan ýaly leheng proýekt barke, onda näme sebäpden edil şoňa meňdeş ikinji bir proýekde badyly beriljek bolýar? Well, I think all the countries involved in both these projects, if you look at them, Men pikirimçe bu proýekde gatnaşan ähli ýurtlaryň ýol başçylary öz halkyna hökümet ýol başçylarynyň ýurdun geljegi üçin bir zatlar edýänligini görkezjek bolýarlar. Ýagny olar öz halkyna pozitiw umyt beresleri gelýär. Şeýlede olar agdalýan şu iki proýekt barada her gün ýaly gurrun etdiler. Şeýlelikde şol liderleriň belki bolaýadyr diýip gowlu umyt edip agdalýan proýektlere badalga bermekden başga çykalgasy ýokmy diýen. Emma häzirki ýagdaýda bu proýektleriň hiç biriniň başa barmaz köremälim. Men diňe ýurt ýolbaşçylarynyň hakyky ýagdaýdan doly habardardygyny umyt edip gelýär. About what's going on, that they would realize that as it stands now, neither of these projects, they can't work. They simply can't work at the moment. Abu Bekir, hiçbir gowy habar ýokmy? Gepleşige siz bilen jemläli. A lot of regional cooperation in this region depends on. Men öňki gozgan meseleme gaýdyp gelesim gelýär. Aýdyşymyz ýaly biziň regionymyzda köp zatlar regionlary ulalaşyklar arkaly amala aşýar. Şeýle diýmek bilen men Hytaýyň roluny ünde çekesim gelýär. Hytaýyň rolu barada bugun o diýen gurrun etmedik. Hytaý ýüpek ýolu diýen proýektini yglan etdi. Ol tutuş regiony öz için alýar. Eger Hytaý şol proýektini iş ýüzünde durmuşa geçirip başlasa, onuň bu hereketi Sewitiň beýleki ýurtlaryna şeýle de halkara güýçleriň hem şeýle proýektlara goşulmagyna iterge bererim diýýär. Global powers to also invest in these kind of initiatives. Abu Bekir Siddiq, Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Awganystan we Pakistan barada makalar çebedýän Gandara atly web saýpasynyň redaktory hem Pakistanyň Tire taýpalar regionuna gönüktirilen Pashtun Question atly kitabyň awtory mejlise gatnaşyp beren maglumatlaryň üçin köp sag bolyň. Şeýle-de Dr. Lokançysy Glasgow Üniversitetiniň Merkez Aziýa bölüminiň ýolbaşçysy Casey Mitchell, Merkez Aziýa boýunça synçy we jurnalist, hem Bruce Panier Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkez Aziýa boýunça habarlar çebedýän blogy Qışlaq Owazynyň redaktory sizlere hem mejlise gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Hormatly dinleýijiler, wagt tapyp mejlisi dinläniňiz üçin size hem minnetdar. Eger bu programmany gaýtadan dinlemek we programmada orta atylan pikirler hakda öz garaşlaryňyzy aýtmakçy bolsaňyz, size azathabar.com web saýpamyzda garaşýar. Oňa Türkmenistandan derwede.net arkaly girip bolýar. Şeýle-de mejlisi YouTube'daky Azat Online, Facebook'daky Azatlyk Radiosu atly saýpalarymyzda hem çabedýär. Gepleşige şol saýpalardan hem dinläp öz pikirdir garaşlaryňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşyp bilersiňiz. Şonlukda men Muhammed Tahir mejlisi şu ýerde jemläp siz bilen hoşlaşýar. Ýene efir tolkularynda duşýançak hoş sag bolun.